qatnaşmak üçin Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Awgan prezidenti Muhammed Eşref Gany bilen Awgan topragyna geçdi. Akine benderinde şu münasebetli dabara geçirildi. Awganistanly Türkmen gyýdy okuwçylar demir ýoluň ähmiýeti barada goşgy bilen çykyş etdi. Lajwort dip atlandyrılan ulak geçelgesine Awganistanda uly ähmiýet berilýär. Türkmenistan arkaly Ýewropa ýurtlaryna çykmaga mümkinçilik dörer diýen umyt bar. Akine benderneçeli demir ýol gurup berendik üçin Prezident Gany Türkmenistana minnetdarlyk bildirdi. Türkmenistanyň Awgan halkynyň durmuş ýagdaýynyň gowlaşmagy boýunça bähbetli boljak uly proýektleri gözüňde tutýanyny Prezident Gany bellädi. Hoş geldin. Akine با شبکه ریل بین‌المللی آسیا Türkmenistan bilen Awganistanyň arasynda sowda gatnaşygy ösýär. Demir ýol gurulşynyň işiniň sere ýetmegi bilen ykdysady gatnaşyk hasam öser diýip tamaý diýär. Türkmenistan Awganistanyň ýakyn goňşusy we dostudyr. Türkmenistan Awganistanyň gelejeginiň gowluga uriljakdigine ynanýar. Awganistan Merkezi Aziýa bilen Günorta Aziýanyň arasynda ykdysady çatyrga urular. Regionda ýerleşen ýurtlar hem şu fursatdan peýdalanyp biler. Biz bugün halkara ähmiýetli taslamanyň açylşynyň şaýady boldyk. Ýaşasyn Awganistan Türkmenistan dostlugy diýip Prezident Gany türkmençe gürlemege de sinanşdy. Bugün biz tarihi ähmiýetli günüň şädi bulduk. Şele parlak tarihimiz hemişelik bolsun. Yaşasın Türkmenistan, Awganistan dostyglyk. Aziýa ulak geçelgesiniň birinji tapgarynyň açylmagynyň Awganistan üçin ähmiýetiniň uludygyny Prezident Berdimuhammedow hem öz eden çykyşynda dile getirdi. Awganistanda parahatçylygyň ornaşmagy boýunça Türkmenistanyň öz tagallasını gaýgyrmajakdygyna Prezident Berdimuhammedow öňe sürdi. Aziýa halkara demir ýol ulak geçelgesiniň hem birinji tapgary bolan bu ýoluňa birinji ýurtdan ulaglaryny birleştirer. Elbette bu olsa iki ýurdun arasynda şowda we ykdysady hyzmatdaşlyk hem asan işçen alyp barmagy hemde bir giňertmeň möhüm şertine dene öwürler. Türkmenistan bilen Awganistanyň daşary ykdysady gatnaşyklaryny esasy diversifikasiýa ýoly bilen sürmäge de mundan beýle ýardam eder. Türkmenistanyň prezidentine Awganistanyň Wezir Muhammed Ekberhan adyndaky döwlet sylagy gowşuruldy. Döwlet sylagynyň gowşurulandygy sebäpli Türkmen prezidenti Awgan prezidentine minnetdarlyk bildirdi. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlygy maglumat bermek isleseňiz bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleyer Adatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Türkmenistanda global derejede aktual meselelere bagşlanyp geçirilen nowatdaky halkara duşugy ulak gatnawynyň durnuklulygyna bagşlandy. Türkmenistana sapar eden Birleşen Milletler Guramasynyň ýol başçysynyň gatnaşmagynda 26-njy noýabrda geçirilen konferensiýada hususanda ulaglar piýadalar üçin amatly we howpsuz şertleriň döredilmeginiň zerurdygyny ykdaldy. Türkmenistanyň resmiýetleri ýurdun buurdan hem üstünlük gazananlygyny habar berdiler. Şol bir wagtda Azatlyk Radiosu bilen töketde şolýan türkmenistanlylar öz ýaşaýan ýerlerinde ýol hereketine degişli döwre laýyk amatly şertler hatda ýollaryň howpsuzlygynyň hem üpçün edilmeýänligini we käbir ýerlerde asla ýollaryň ýokdugyny habar berýärler. Biz şu gün Türkmenistanda ýollaryň ulaglar we piýadalar üçin amatlylyk derejesi barada gurrun bermegi sorap Türkmenistanly Sençi Aman Murat Bogaýew bilen söhbetde şoldyk. Şol maslahatda aýdylan zatlar Türkmenistan üçin näme derejede ähmiýetli, Türkmenistandaky ýagdaýlara näme derejede gabat gelýär? Meselem men özüm bir internet regionum bir Gunmatar Türkmenistan ýani Barhan vilayatynyň ýollaryň ýagdaýy
Balkan vilayetinde etrafları ya olmasa Olovo'dan etrafın administratif merkezine selli geçen yolların tat ehlis diyen yani ektivarsız yollar. Yani o yollar bir atam devrine çekilen yollar. Yolların ehlisi könülün üstünden 50 yıl 60 yıl geçen yollar. Bine yolun suduru yoladı var. Yine bir vilayetin kendi etrafına kavat gelen ya olmasa vilayetin şehirlerindeki hem de etraflarının administratif merkezlerindeki yollarında yağdayı zuda ervet olur. Şoları avatlama hakkında dille edilen gururun, dille edilen siyasi makavat kotum olsa ank edilen iş ölün yok. Ank vilayetin gururun otur bir Balkan vilayetinin merkezine istahadır ki Balkan avat ya da Balkan vilayeti değilendir son bir vizit kartası yok bununla at tutulan Türkmen maşı Krasnovodsk şehri yani Avava Dizdastonov'un yerleşen şehrine şundur köşeleri zuda bivat istisne de ula veltepitiller sün tırhıryanlar sünavr ayratin yolyodan yokluğan adamların yadını da düşünük ol bolmalıdır meydan okluyor hatta piyadaların katmayan yerleri yani trotuarlara yıkan yumran bir yer çukur bir yerine başım olup dur. Türkmenistan'ın resmileri soňky ýyllarda ägir toly möçferde täze ýollaryň gurulandygyny, könelerin hem rekonstruksiýa edilýändigini ýygyderli hasawat berýärler. Şol ýollar nerelerde gurulýar? Şeýle guruluşyklar nerelerde gözeýilýär? Şeyle kuruluşlar yolları avatlamak ya da terden çekmek bir esasen şol magistral yolları yani aydalı Türkmenbaş Krasnovodsk Aşgabat aralığı Aşgabat Mara aralığı Mari Çercu aralığı ya da Aşgabat Daşoğlu aralığına şunu yerlerde yolun kuruluşu anlıklarlığa doğrudan edilen işler var yönü bir işler şeyle sürüncülük bilen edilen mesela Aşgabat Krasnovodsk Türkmenbaşı yolunun uzunluğu 570 kilometre. Şunda kuruluşunu karıştırılan ilkinci yıllar başladılar. Hem de 5 yılı tamamlar deydiler. Yani onun merini 3-5 yıla meşgulün şu yol doğruluğuna tayinler. Elbette asfalt şoklar kötlerdi düşölen yönü. Yolun 10 kilometre öğret. Yolun bir tarafına geçmeli. Yeni de Beylek tarafına geçmeliydi. Kalverse de bir Aşgabat Mara aralığındaki Aşgabat Daşoğlu aralığındaki yollarda da yazdığı şeyle edilen işinli yollar tamamlanını anırçak derecede umut yol dünya standartına kalıp gelen yolluya yönü ahırdan oluşu yolların devruvap talepleri esasında çekilmeyenliği yüze sıkıp şoların durkun teyadelemeli oluyor. Öz sevitinizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepliyer Adatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň paýtagtynda ýyllar boýy vilayet ýaşaýjylaryna degişli dürli çäklendirmeler girdilýär. Olaryň biri vilayet belgili awtologlaryň Aşgabatda hereket etmegine degişli. Şeýle gadagançylyga vilayet ýaşaýjylary ulaw sürüjüler nähili garaýarlar we bu ýagdaý olara nähili täsir ýetirýär. Türkmenistandaky habarçymyz Soltan Açylowanyň Mary vilayetinden taksi sürüji Oraz Durdy bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Vilayet belgili awtologlaryň Aşgabat şäherine göýberilmeýändigi barada uzalky söhbetdeşligimizde bir näçe faktlar bilen gurrun beripdiňiz. Indi söhbetdeşligimize dowam etsek, sürüjüleriň pikiri, näme üçin şeýle ýagdaýlar dörediler adamlara? Sürüjü höküminde siziň öz şahsy pikiriňiz. Men düşünmek da şoň, näme üçin dörediler? Milisiýalar ýol, polisiýalar dogry düşünüş berip bilen okşo. Men eşitmek şoň dogry düşünüş. Diňe ýokardan görkezme biz bilemiz ok. Şeýle. Görkezme söz bilen. Söz bilen, diňe söz bilen ha o. Haçanam barda bir çykan karary ýa bolmasa bir resmi namany görkeden ýerler boldymy? Oň ýaly görkeden ýeri ýok, şonu görkezlip
men yollaşlamam diye bir şoňal karar kağız görkedim bir de diýse şol görkeden ýerler ýok ýöne görkedme ba diýerler. Onuň herse bir hil jogap berýär olaň. Biri häkimlikden buyruk var diye, biri İçeri İşler Ministerlikten buyruk var diye doğru cevap yok on yani. Doğru cevap yok. Şeyle tapawutlu cevap berýärler. Vilayet belgili masjidlerin Aşgabatda girme bilen yeni nähilik kynçylyklar ýüz berýär sürüjüler üçin. Şol sürüjülerden medil özüm gawat gelenmi eşitdiýän şol maşinalaryny gawap, gaýygyň staýankana dıkyp goýan ekenler, dakmendin maşinini gawap, gaýa salyp aret etýän ekenler. Kanuna laýyk däl ýagdaýda aret edip maşinini goýsalar, soňundan onu aljak bolsaň ýene tanış görmeli, 5 man pul vermeli diýip aýdýar da adamlar, o aljak bolsaň hiç ýer otaýda dakmende gawat diýen hiç ýer kanuna şol edişi. İşlejek, şutaýda işlejek ödem azap etdiýän adamlar, insoňky ýa-da şutaýda guruluşy işini etdiýär şolar. Ýa-da kire etdiýär insoňky iş diýip hasaplanýar. Şolary gadagançylyk ýolu bilen jenaýet tekleýär, şol gadagan etmek bilen, şo ýollaryny yapmak bilen, eklenç ýollaryny yapmak bilen şolar jenaýet tekleýärler. Ine häzirki döwürde ine takdyçylyk etmelerli, ýa şo ýanky lisensiýa ýa patent töreden okda hökümeti. Bir takdyçylygyň bir ýekeje, bir eklenç çeşmede şo takdyçylyk. Men özümden mysal alsam, men hojalygymda bir men eklenje diýenem men, olam takdy bilen eklenje diýenler. Başka hiç yerden giýdirji ýok men hojalygymy. Maşinim döwürse, ýa özüm ýaramasam, durýaşa hojalyk hiç men näme etmen onsoň. Mene jenaýetde başvurmalymy ýa ogurlyk etmelimi şo düşünje sonra goýulan o hökümetde, döwletde men şoňa düşünemem. İşten çykan adamlar işten sakra şeyini diýip gidýär, şuta firmalarda, ýani men sakçyçylygym elimden alsa, şol adam näme hojalyk, näde beklemeliligini düşünje ýokmy ka, ýok korkular, men şoňa düşünemem. Bir günüňe şol kireyden, bir ýerden eklen çeşme, bir ýerden orada başga gariş onun üýüňe orman pul artdyryp bolakda ýylan işler. Ýolbaşçylar halkyň aradan etdiýän orada men şeýle meseleler ýüze çykmadym ka diýen. Hiç aradan etdiýän ýok, sözüňi diňleýän ýok. Ana şu ýagdaýlar bizi çökerýär. Uşak ýyda tesirýär, öňüdäle ýyda. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnelik gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýän. Son günlerde Türkmenistanyň häkimetleri garaşsyz media serişdeleri ýa-da hukuk goraýjy guramalar bilen baglanşykly online toparlaryň we guramalaryň sahypalaryna agda bolan internet ulanjylary iderlap başladylar diýip Türkmenistanyň Alternativ Habarlar neşri maglumat ýaýratdy. Bu neşriň 27 noýabrda çap eden maglumatynda aýdylyşyna görä, özlerine ýurduň Mary, Lewap, Balkan welaýatlaryna we Aşgabatdaky 10 çemeti çeşmesinden maglumatlaryň gelip gowşandygy we iderlamalara esasan Line, Odnoklassniki we Facebook ýaly sosial ulamlardaky ulanjylaryň sedewar bolýandygy ma'lum edilýär. Ýeri bellesek bu waka Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýurduň milli howpsuzlyk ministri Döwranyely Bayramowa käýinç bermeginiň ideýanyna gawat geldi. 16 noýabrda geçirilen hökümet maslahatynda ministriň wezipe borçlaryny talabalaýyk ýerine ýetirmänligi, ýolbaşçylyk edýän puwdonda tertip düzgüne gözegçiligi gowşadanlygy aýdylypdy. Türkmenistanyň Alternativ Habarlar neşriniň maglumatyna görä, ýurduň ýörite gullukları Line mobil ulamyndaky käbir toparlara agda ulanjylary anyklamak üçin dürli jemgyýetçilik, hususan da wenanlar we ýaşlar guramalaryndan peýdalanýarlar. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandan Alternativ Habarlar neşriniň ýa-da Türkmen inisiatiwaty ýaly toparlaryň sosial ulamlaryndaky sahypalaryny iderleýän ulanjylaryň şahsiýeti anyklanandan soň olar häkimliklere ýa-da ýörite gulluklaryň edaralarına çağrılıp olardan bu sahypalary iderlemagy besetmek talap edilýär. Türkmenistanyň Alternativ Habarlar neşriniň müdiri Ruslan Mätiýew ýakynda türkmen häkimetleri tarapyndan gel gürleşeli diýilip Mary welaýatynyň häkimligine çağrılan bir adamyň başdan geçirenler barada şeýle gürrüň berdi. Bir adam mysal üçin Mary welaýatynda häkimlige çağırdylar. Olam barypdyr,
3 tane adam oturan eken bir kabinetin içinde. O son telefonunu stola koydular. Adını bildiler, telefon belgisinden bildiler. Son telefonunu açan son line ulanyan mı deyip soradılar. O ulanyan deyip aydanda telefonunu elinden alıp görseler. AMT'nin gruppası var eken, o son Türkmenistan'ın kronikasının gruppası var eken. Bunları girmek kadagan deydi. Bunlar siyasi toparlar deydiler. Eğer siz şu toparlara katnaşan olsanız, şolun yazan makalalarını okuyan olsanız, onda siz şolara golda verýäňiz diýip aýdarlar. Onun için gelecekte ýani problemler döremez ýaly, şu gruppalardan siz çykmaly diýip aýtdylar. Diýip Ruslan Mätiýew öz ýurt içindäki çeşmesine salgylanyp gürüňerde. Şol bir wagtda Aşgabat şäherinde de ýürüýte komissiýa käbir mekteplere aýlanyp ýokary sınıp, hususan da 8-nji 11-nji klass okuwçylarynyň mobil telefonlaryny ýygnap barlady. Türkmenistanyň haýsy edarasyndan gelenligi barada okuwçylara anyk maglumat berilmeýän bu komissiýa paýtagtyň käbir mektepläriniň ýokary klass okuwçylaryndan bolsa, Azatlyk radiosynyň Türkmenistandan alternativ habarlar neşriniň ýa-da Türkmen inisiativasy ýaly toparlaryň sosial ulamlardaky sahypalaryna agda bolup bolmandyklary barada sorady. Häzirki wagtda käbir sahypalary idarlayan internet ulanjylaryna garşy edilýän bu basyşlar we onuň sebäpleri barada türkmen häkimiýetlerinden anyk maglumat almak başartmady. Emma bu waka Türkmenistanda Azatlyk radiosyna interwiu beren ýa-da bermek isleýän türkmenistanlara garşy amala aşyrylýan basyşlaryň güýçlenen mahalyna gabat geldi. Soňky aýlarda türkmen häkimiýetleri Azatlykda çykyş eden ýa-da etmek isleýän türkmenistanlary soragy çekip, olary gorkutmalara sebäp edýärler. Ýa-da 15 giýje günnidläp tutulukda saklaýarlar. Gepleyer Azatlyk radiosu. Men Aras Perviş, biz programmamyzy dewam etdirýäris. Kubalılar uzak yılların devamına yurda yol başçılık eden Fidel Castro'nun hormatyna dürli çärelere taýýarlyk görýärler. Öňkü revolüsiýon lideriniň 90 ýaşyna aradan çykandygy 26 noýabrda bildirilip, yurtda 9 gün resmi ýas aglan edildi. 1959-njy ýylda häkimiýet başyna gelen we kommunistik ada ýurduna ýarym asra goly yol başçılık eden Castro'nun ýogalmagy sebäpli ýasa batan Kubada hökümet binalaryna baydaklar yarımaşak düşürilip, şahatlykly çäreler, konsertler ýatyryldy. 27-nji noýabrda resmi taýdan geçirilen çäre bolmady. Diňe Havana Universitetiniň studentlerine Castro'nun portretiniň başyna şem ýakyp giýje şewur çekmäge ruhsat edildi. Tostak edilen dissidentleriň aýallary tarapyndan ýekşembe günleri paýtagtda geçirilýän protest ýürüýüşlerde ýatyryldy. Hökümet muňa provokasiýa diýip düşünmedýäli, biz bugün ýürüýüş geçirmekçi däl, goýolar merhuma hormaty berjaýetsinler. Biz beýlekleriň ýasyny hormatlaýarys. Hiç bir adamynyň ölümini bayram edemzok diýip ak giyinen aýallar atly toparyň başlygy Berta Solar aýtdy. Amerikanyň Miami şäherinde sürgünlikde ýaşaýan müňlerçe Kubaly we olaryň maşgalary bolsa, köşeleri dökülüp Castro'nun ölümini bayram etdiler. 27-nji noýabrdan meýle Kubalylar merhumyň hatyrasyna gurnalýan çärelere we üýşmeleňlere gatnaşyp bilýärler. Havananyň revolüsiýon iskiberine köpçülikleyin çäre geçirilýär. Castro'nun kremasiýa edilen cesediniň kuli tötüş ýurda aýlanyp 4-nji dekabrda Günnoğar şäher Santiago eltilip şol ýerde ýerleşdiriler. Castro'nun ölüm habaryna dünýäniň käbir ýol başlary we tanymal şahsiýetler gynanç bildirdiler. Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin ony Orsiýetiň ak yürekli we anamdar dosty diýip häsiýetlendirdi. Putin şeýle hem Castro'ny janaýamallyk bilen öz ýurduna hyzmat eden Kuba halkynyň söýgüsini, tutuş halkara arkalaşygynyň hormatyny gadanan watanjy diýip atlandyrdy. Öňkü Sowiet lideri Mikhail Gorbaçowyň aýtmagyna görä hem Fidel agyr basyş astyndaka Amerikanyň iň bir ýawuz gabagyna garşy durup öz ýurduny güýçlendirdi. Castro dünýäniň 4 künjegindäki çepçileriň hormatyny gadandy. Olar oňa Latin Amerikasyna Birleşen Ştatlaryň agylygyna garşy duran, garyplara saglygy saklaýyş we bilim hyzmatlaryny beren we dünýä ýüzündäki sosialistik hereketi hyjaglandyran öňden görüji lider hökmünde seretdiler. Ýöne adam hukuklaryny gorap çykyş etýän toparlar we gulmatar döwletleri onuň rejimini başgaça pikirlenýänlere zorlukly çemeleşmekde tanqid etdiler. Amerikada prezident saýlanan Donald Trump bir beýanatda Castro'ny zabun diktator diýip atlandyrdy. Gepleyer Azatlyk radiosu. Azatlyk radiosynyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady.
Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azadxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azadxabar.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýän. Daşoz welaýatynyň Könürgön şäheriniň merkezindäki 1-nji orta mekdebiň ýumurlanyna inni 3 ýyldan gowrak wagt geçse-de, onuň deregine henidem täze okuw binasy gurulmaýar. Azatlyk radiosynyň bu şäherdäki çeşmeleriniň aýtmagyna görä 750 okuwçy niýetlenen bu mekdebiň binasynyň könüleşendigi we onuň deregine 1000 okuwçy okutmaga mümkinçilik döretjek täze mekdebiň guruljakdygy aýdylyp, ol 2013-nji ýylda weýran edildi. Aradan epesli wagtyň geçendigine garamazdan bu mekdebiň binasynyň guruluşynyň näme sebäpden henidem tamamlanmaýandygy barada resmiler tarapyndan könürgençilere anyk maglumat ýa-da düşündiriş berilmeýär. Emma käbir muallimler ve guruluşyk firmalaryň işärleriniň aýtmagyna görä, mekdebiň guruluşynyň bökdemegine ýokary derejeli etrap resmileriniň arasyndaky düşünşmezlik sebäp bolýar. Käbir ýokary derejeli resmiler firmamyzyň başlygynyň mekdebiň guruluşy üçin niýetlenen maliýe serişdeleriniň 5%-ni pary hökmünde talap edipdirler. Olar muny ret eden soň ýangy başlygynyň guruluşy tututmaly bolduk. Dip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadlygyny soran guruluşyk firmanyň işare aýtdy. Häzirki wagtda bu mekdebiň ýerinde döwlet dukanlarynyň ammarlary ýerleşýär. Mekdebiň okuwçylary we muallimleri bolsa Könürgenjiň 2-nji, 3-nji we 10-njy mekteplerine paýlandy. Bu mektepler öňkü mektepden takminan 2,5 we 5 kilometr uzaklykda ýerleşýär. Munyň bolsa awtobuslaryň hemişe diýen öz wagtyna gatnamaýan şäherde okuwçylary we olaryň enatalaryna şeýle-de muallimlere dürli kynçylyklary döredýändigi aýdylýar. Könürgenjiň ýaşaýjysy iki çağanyň ejesi bägül mundan 3 ýyl ozal 1-nji mektepde okan Gyýdy Maýsanyň häzir 10-njy mektebe gatnaýandygyny aýdyp, mekdebiň ýumrulmagy bilen ähli durmuşymyz üýtgedi diýär. Mektep ýumrulan soň Gyýdym öýden bir näçe kilometr uzaklykdaky mektebe ýerleşdirildi. Piýada gitsen diýerden uzakda şäherde awtobusyň wagtynda gatnamaýar. Alarsyz her aý ýöriti taksi tutup çağamy mektebe gatnadýaryn. Her aý 200 manat töleýärin. Bu meniň aýlygymyň 4-den 1 bölegi. Dip 29 ýaşyndaky bägül aýdýar. Onuň sözlerine görä taksini 4 okuwçy ýa-da muallim bilelikde tutýar. Eger çağan ýanyna başga okuwçy ýa-da muallim tapylmasa, onu taksi üçin ýol kireýiň mundan hem gymmat bolýar diýip bägül belleýär. Käbir könürgençileriň aýtmagyna görä okuwçylaryň adyndan 70 göteriminiň enatasynyň öz çağlaryny okuwa gatnaşmak üçin ýöriti taksi tutmaga maliýe ýagdaýy ýok. Şol sebäpli ýüzlerçe okuwçy gyşyň doňdurujy aýadyna mektebe piýada gatnaýar. Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna Türkmenistanda, hususan-da Daşoz we Lewap welaýatlarynda mektepleriň we çağlar baglarynyň ýetmezçiligi edýändigi barada wagtal maglumatlar gelip hoşýar. Şol sebäpli ýaşaýjylaryň öz çağlaryny ýöriti taksi tutup uzakdaky çağlar baglaryna we mekteplere gatnaýandygy aýdylýar. Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munyň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmegi ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.